Açyp bilmedi görkezmäleri. Şu duvara girmelidiňiz orada açyp gör. Ýa men oturýan şunda. Bulam oturýar hawa. Daşyna tuwalet gaýlagam oturyp goýup neme edip bolýar. Hawa ne hormatly ildeşler Türkmenabat şäherimizde-de ýene-de bir sany raskladuşnyý stol stulumyz bardy piknik üçin zat üçin. Häzir ine şony gowşurmana geldik kliýentimize. Biznes Türkmenistan kanalymyzdan alýan harytlaryňyzy şeýdip öýleriňize eltip berýäs. Habarlaşyň. Ne, zakaz eden stol stoluňyz şu. Açyp nemedi görkezmäleri. Şu duvara girmelidiňiz orada açyp görkezmelidiňiz. Uzakma. Minimum şunu geç sonra. Самое главное, может, идет, да? Ýa men oturýan şunda. Bulam oturýar hawa. Muny bular ýa gyrasyny açman tagam goýup bolýar. Hawa, tagam goýup bolýar. Tak stol, stol edibem bolýar. Indi oturyp görkezmäli. O sizem oturyň. Dogruja açdyňyz o. Mana zonki, mana şu ýerine salýanda ýaňy aýagyny aşakda goýýar. Ona. Injik mana oturyp. Onu körden. Sen sen çıkmayız. Ya gel. Ne? A tak bu stolçiklaryny aşanda goýup kak stol edibem ulanyp bolýar. Hawa. Daşyna tuwalet gaýlagam oturyp goýup neme edip bolýar.